Näme boldy? Oňa seret. Goňşular. Bolup oturyşlaryna seret. Hamana diýersiň, dünýäniň akyl çarhyny özleri aýlaýan ýaly şeýden bolup otyrlar. Pikirlenýärler-de. Waý. Şu içgysgynç oýnuň nämesini gowy görýärler, men-ä haýran. Seň üçin içgysgynçdyr ol, Gurban, beý diýme. Hä. Küştüň adama gaty uly peýdasy bar-a. Näme peýdasy barmyş? Wiý, dogry pikirlenmegine. Onsoň näme, ýatkeşligine. Beh, dogry pikirlenmesine. Men-ä şulardan şu wagta çenli akylly maslahat alanym ýadyma düşenok. Indem alaryn öýdemok. Gowusy, olar beýdip oturandan men ýaly oba gitsinler. Bir garyndaşlaryny görsünler. Baý, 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 gürledi-ow oglan-a. Hä. Gowusy meni gürletmesene, bolýamy Gurban? Bolýar, bolýar. Ýör, ýör hany. Goňşular, ertiriň haýyrly bolsun! Salam älik goňşular. Salawaleýkim. Salam bala. Gowmy körpe? Gülgün. Bulardan hoş habar eşitmeris. Gowusy gidebiräýeli. Waý, howlukmasana. Gideris häzir. Göreli hany, haýsy tutýarka bular? Gör, gör, gör. Goňşy, goňşy! Ol atyň bilen ýöre, şo atyňy. Süýşür, süýşür. Haýsy utar edýäň? Haýsy tutjaga meňzeýär bular? Hany göreýin ony. Hiç de meňzän. Utjaga meňzän bar bular. Ýör onda biderek wagtymyzy ýitirmäli. Ýör. Ýör gidelim. Ýolumyzdan galmaly, ýör. Sen baryber, men ýetýän yzyna. Baryber, baryber, barýan häzir. Gadyrly goňşular, salamyňyz üçin, nirä barýanymyz bilen gyzyklanyp soranyňyz üçin sag boluň. Biz gaýynlara barýas. Sülgün dogan garyndaşlarynyň halyny sorajak bolýar. Ýok, ýok, ugratma, ugratma. Özümiz gidýäs siziň. Özümiz gideris, siz oýnaber, bolmy? Suwjuk diýsäni. Beý, bäh, bu Gurbanyň ýaňradygyna-aý. Bir gürläp başlasa-da eňegine jaň kakylan ýaly-a. Ýok-ow, şu küşt oýnap bilmeýäne jany ýanýar. Şu adam bar-a, sülgüniň iňirdesine çydaman, sülgünlere gaýynobasyna barýar. Ýogsam bu dynç günär-ow. Gurbanyň hezil edip ýatýan mahaly-a bu wagt. Gurban aga salowmaleýkim. Ha, waleýkim essalam. Nirä barýaňyz? Gaýyn oba. Ýörüň menem şo taraba barýan, äkideýin gitseňiz. Bolýa, bolýa. Görýäňmi keýwany? Meň bilen ýola çyksaň, hiç wagt kösenmersiň. Waý, waý. Heniz barjak ýerimize bir ýeteli sag-aman, soň görübiris. Ýör. Wiý, Gurban. Haw. Çykmaka gazanyň aşagyny öçür diýipdim, öçürensiň-ä. Waý, Gurban. Haw. Gazanyň aşagyny öçürdiňmi diýip soraýan-a. O nä jogap bereňok? Şu wagt ýadyma düşenok-da. O nähili ýadyňa düşenok? Bolýa, bolýa. Häzir men ýadyma saljak bolaýyn. Ýatla, ýatla. Çaltrak ýatla. Bolýa, häzir howlukdyrma. Aşhana girdim. Hawa, girdiň. Gazany gördüm. Hawa. Oduny öçürdiňmi, oduny? Wah, şo ýeri ýadyma düşenok-da. O nähili ýadyňa düşenok? A, düşmeýän bolsa Sen düşmeýän. menden oýun etjek bolýaň, hä, Gurban? Oýun etjek bolamok, oturyň, ýöne şo wagt şo ýeri ýadyma düşenok. Ýatla-da onda, çaltrak bol. Bolýa, häzir ýatlajak bolýan. Aşhana bardym. Hawa, bardyň. Gazany gördüm. Gördüň. Et bişip Oduny öçürdiňmi? Ýo, dadyp gördüň, et onsoň. Etem dadyp gördüm. Şonuň aňyrsy hiç ýadyma düşenok. Ýadyň gursun-da seň ýady guramyş. Sen ýatlaýançaň o ýerde ýatlara zat galmaýar. Düşündiňmi? O men nämeden ýadyma düşmedi? Yzymyza gaýtmaly boljak-da indi. Ulagy saklasana doganjan. Sakla men düşeýin. Duraý how dur, nirik barýaň? Howlukma häzir anyklajak diýip durun-a. Nirä barýaň? Öýe barýan. O öçürmeli-ä öçürmedik bolsaň. Häzir öçükmi, öçük dälmi häzir anyklajak diýýän Kimden how. anyklajak ony? Gandymdan anyklajak. A Gandym näbilsin ony? How, bir zat ýanýan bolsa tüsse çykýandyr, ysy Bol, bolýandyr. bol, bol, jaň et onda, jaň et. Häzir howlukma. Jaň gelýär how. Gelsin how. Gurbandyr-da. Bol güç. Alsana how. Aljak ýa how aljak däl. Goýar-da. Alýamy alanokmy? Ýok how alanok garaş. Gandymdyr da gandymdyr da. O nähili garaş, garaşyp durup bolmaz-a. O telefony termelap tapýança-da bir sagat gerek. Ýok. Allah-how gandymy aljak bolsaň, al-how! Sen beýdip gandyma garaşýançaň, boljak iş bolar, gazanyň aşagy ýanar, tüsselär, tutaşar. Bolýa-how, Sülgün, bolýa. Alsana-how. Gandym. Aljak ýeri oýnasaň, geç. Hawa diňleýän. Ha? Ýok how men gandym däl. Hawa ýanymda otyr. Me. Seni soraýarlar. Kim aýa? Aý näbiläýin biri saman kepbesine ot düşen ýaly bagryn bagyrdyp seni sorap dur ol. Alýo alýo. Ho Gurban. Aý otyr sen gotaryl ýerimizde. Küşt oýnap otyrys. Me. Hä? Be. E şu wada asudalyk-ow. Hiç zat görnenok, hiç zat bildirenok. Bor, bor, bor. Bor diýdim-ä, how, bor, bor. Be. Kim aý ol? Gurban daýy. Näme diýýär? Ýa gaýdamyzda diýýär. Şu gazy öçürermiz, öçürmeýärmiz bilemok diýýär. Naharyň aşagyny diýýär. Hiý, muny. Barlap beräýiň diýýä. Aý barlarys-a, kelle ýok-aý şolarda, biri-birinden beter-aý. Eý, huş ýok diýsene, uzak ýola gidýärkaň-da, onýak zatlary öçürip gitmeli-ä how. Eý, şul oglan bizi hakyt ýanyp bişirdi-ow. Ýanyp bişirdi. Ýa, ýanyp bişir. Hä? Aý ýok. Hi bir zat duýýaňmy? Ýok. Aý ýok. Men-ä hiç zat duýamok. Bir zat öçmän galan bolsa, ýa ysy gelerdi. Ýa tüsse çykardy. Men-ä hiç zat duýamok. Hi bir ys alýaňmy? Alamok-how, ys alamok daýma. Aý. Bu bir Gurbanyň täze tapan oýny bolaýmasyn o? Ýok daýy Öwez-eý. Otdanam bir oýny barmy? Şu gezek Gurbanyň gara çyny-ow. Gaty gyssanyp jaň etdi. Oglanlar gaýrat etseňizläň. Men Gurbana beri-dä-how, näçe ýyl bäri tirkeşip ýörün. Näçe ýyl bäri goňşy oturyp. Aý, menem az belet däl, gandym, ýöne şondan hemme zada garaşaýmaly-ow. Bes. Aý, ýok, seret-ä, uzak ýola gidýän adam hemme zady ýapyşdyryp gidipdir-ä, diýmek, gazam öçüren bolmaly-a, ho-ol. Hawa-la. Penjiräni ýapypdyr. Hawa. Tutyny ýapypdyr. Hawa. Syralary öçüripdir. Öçüripdir. Aly öli gaz ýakdy desi ýog-a. Hawa, gaz ýanyp duran bolsa ys bildirer-dä. Dur, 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 dur. Diňle. Ysga. Ys alaňok. Ýok, daýy, bu bolmaýar. Nädeli diýsene? Näme eder? Meň gyzym bar, körpe gyzym, Mähriban. Hä, hawa. Gaty ys alagan. Dogrymy aýtýan. Tüssäň ysy bolsun, ýagyň ysy bolsun, göni bilýär. O hatda goňşularda näme nahar bişirýäninem bilýär. Şeýtýär-de bar-a, Hä-ä diýýär. Ata agalarda bu gün towukly palaw bişýär. Hä-ä, Aýsoltan gelnejemde baryk gowurýarlar. Hä-ä, Aşyr daýylarda ýumurtga çakyp iýýärler diýýär. Beý-be! Dogrymy aýtýan, şony çagyraýyn-la. E, onýan uky bolýamyz-a, ýör çagyr. Öý işleňi etdiňmi? Hawa. Hemme işleňi etdiňmi? Hı. Berekella gyzym. Indi meni diňle gyzym. Sen bar-a, şu Gurban daýyň öýleriniň äpişgesi. Gurban daýyň bizi, Öwez däde bilen meni nahara çagyrdy. Şolaryň näme nahar bişirenini biz biljek bolýas. Şonuň üçin sen ünsüňi jemle, gowy üns ber-de, şolaryň näme nahar bişirýänini bize aýdyp ber. Gandym, öňki sapar Gurbanyň edişi ýaly düýbi ýaly nahar berjek bolsa, men indi gaýdyp barmaýan. Ýok-la, oňa zat bolasy ýok. Hany aýdyp ber gyzym. Hany gyzym. Ünsüňi jemle. Towuk gowrupdyrlar. Aha. Özem sary ýag gowrupdyrlar. Sary ýag gowrupdyrlar? Hawa. Içine pomidor, sogan, balgarwuç goşupdyrlar. Şu naharyň düýbi ýanyp durmy ýa öçüpdirmi? Naharyň düýbi öçük eken. Emma entek sowap ýetişmändir. Öçük diýsene. Aý, Gurban, alsana. Alsana. Özünden beter bolaýyn da, alsana bir içim sowadaýyn da. Ýaňky bolşundan soň meň aýagym sandyrap dur-ow. Owa, kim bu? Ha, owa, ýok, gandym da men Öwez. Ha? Owa, aý. Şu wagt tüssäň içinde men gandymy nirden tapaýyn, ow? Näme bolup diýýäňmi? Aý goňşulaň biri nahar öçürmän gidipdir naharyň aşagyny. Hawa, gara tüsse ala başagaýlyk adam bar üýşüp dur. Aý bilemok özä, goňşulaň biri. Häzir göreýin. Gandym, Gandym seni soraýarlar. Alo. Alo, eý Gurban bolşuň gursun eý, sende näme kelle ýokmy how? Hä? Gel görersiň, gel gel gel, çaltrak gel. Gör Hawa. Barlaşdyrdyňmy hemme zat ýerbe ýermi? Öçüren ekeniňmi gazy? Öçüripdirin, arkaýyn bol, öçüripdirin. Bolaýypdyr. Käte şeýle-de bolýar.